Gepleyer Azatlyk radiosu. Hepdäniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyň web saýtyna iň köp okolanlaryň başyny türkmen häkimetleri goşunyny esker ogluny ýitiren ene ikinji oglunyň ölüm bilen haýwat atýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmen News Aşgabatly şowmen beçawadlykda aýplanyp türmäge höküm edildi. Türkmenistanyň soňky jaňdynyň 3 mektep okuwçysy özüni helakledi. Lewapda we Balkanyna biometrik pasport almak işleri wagtlaýyn togtadyldy. Prezident taslamalar bilen tanışdy. Deutsche Bank hyzmatdaşlygy eňeldýär. Polisiýa nowatlar darga diýär diýen atlan çap edilen habarlar hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Türkmenistan, Western Union arkaly iýerlen puluň çägini artdyrmak planynyň el çekildi diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Covid-19 pandemiýasynyň dowamynda Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň hereket etmegi hasam kynlaşdy. Prezident taslamalar bilen tanışdy. Deutsche Bank hyzmatdaşlygy eňeldýär. Polisiýa nowatlar darga diýär. Türkmen häkimetler goşunyny esker ogluny ýitiren ene ikinji oglunyň ölüm bilen haýwat atýar. Türkmenistanyň soňky jaňdynyň 3 mektep okuwçysy özüni helakletdiýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmenistanyň bayram namazy uly märakanyň gatnaşmagyna okolly diýen atlan çap edilen video çekýär. Türkmen görnüşleri 20-nji hepde atly foto sergimiz hem köp görüldi. Şeýle-de Azatlygyň okuwçylary, tomoşaçylary we dinleýijileri Covid-19 Ukrainanyň hastahanalaryna maliýe krizisini paş edýär. Näwelli zat derňemek, antitela testler arkaly pandemiýa has gowy düşünmek maksat edinilýär. Covid-19 Global Briefing 18-25 may hepde atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň çap edýän maglumatlar bilen tanyşyp öz pikirleriňizi ýazmaňyza çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň daşary ýurt banklaryna saklaýan pullary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanyň Merkezi Banky golaýda Germaniýanyň Deutsche Bank bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek hakyna video ara gatnaşyk arkaly maslahat geçirdi. Şoň bilen bir wagtda da Türkmenistanyň kaçan guruluşlaryň gymmat baha guruluşlaryň dowam edýäni prezidentiň taslamaları tasdikleýänligi habar berilýär. Biz şu ýagdaýlar bilen baglykda Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň odarky başlygy Hudaýberdi Orazow bir näçe sora berýär. Hudaýberdi Türkmenistanyň Germaniýadaky bankda saklaýan serişdeler bilen baglykda şu bank bilen aradaky hyzmatdaşlygyň aýdynlyk meseleleri sora gatsyny. Sebäbi Türkmenistanyň käbir maglumatlara görä 23 milliard dollar serişdesi saklanýar şu daşary ýurt banklaryna. Ma'lum bolýar, Safar Murat Niýazow garaşsyzlygyň başky ýyllaryny şu daşary ýurt banklaryna ähtiýaçlyk üçin pul saklamak kararyna gelendigini açyk telewizionyada aýdýardy. Indi şuň kunny şol serişdeler nähil ulanylmaly? Bu ýagdaýda aýdynlyk nähil bolmaly? Şu arada pikirlerinizi paýlaşsaňyz. Birinciden doğrudan SSR yurtların Respublikaların arasında birinci değilse yanlışımız onu mümkün Orsiyetin banklarının sonunda da orası soyulun bankları yerini tutturur da daşarı yurt bankları birinci işe başladık da yaptık. Türkmenistan bankları sonra doğrudan şöyle hesapları açtık. Valuta pulları şöyle saklap başladık. Deutsche Bank'ta sağ olasın köp işgallerimizi uğraştı, köp saatleri komu etti. Yani sonuçta öz vasıtaklıklarımızın vasavaşlık başlandı da. Birinciden aşağı karar çıkardılar. Hem de pulları prezidentin kolu olmasa sonra kıyımıldat olmayacak da. Sonra olmasa her bir yurdun haysıdı bu basılı yurdun içinde de haysıdı. Hem de çıkmayıcı, girdiğici birinciden aşağı hasaplı olmalı. İkinciden hem açık olmalı. Alkorsanız haysıdı bir yurt.
Şurada ekspert değil de, ekspert edildiğin hayatların satılanı, miras satılanı, ne çıkılıyorları, soyuyordun adımları, firmaları, hem satıvalarını görünüp durda, miras ne müdeli. Yönü. Şu Türkmenistan yani o diktatörü yurtta öyle der. Onu ne? Misal için şöyle Deutsche Bank taptırılıyor değilsek de yine şöyle haysını bir valuta, haysını bir yurda gelende haysını bir yurda o hükmani şu firmanın içinde şu mali onumalar için şu sanatını hem hesaptan çıkartıp birinciden açık olmalı, ikinciden hükmani birinciye şu kımışan kazanılmasa son hesabından geçmeli. Doğru, inni açık olmasa, şu yapık olsa bu kimin bekvidine bolya? Bu halkın bekvidine mi ya da şu yerden var bekvid görecek olyan, kara bekvid görecek olyan adamların bekvidine mi? Açıklık olmasa ne amork geçe? Görüyoruz mu? Evet, şu yani açıklık olsa. Onda batık değil, bir şeyle var, yani her şeyle var, oğurluğu etmek, yani kendçilik koyuyormak batırın. Eğer de sen misal için bu zat yerleşir etsem, sana hukmanca açık olsa, informa korkuz yerler, şimdi mümkün şey yerleşin desin deyip de. Yönü, esası da verdiğinem, şundan yapıklık kolonyalıydı. Şu hükmani, eğer de sonra oğurluğu, her şey şunlar bir haramlığı getiriyor da, yapıklık olsa. Son için görseniz dünya yüzünde bir yaşantı yurt olması kararın hepimizin mali informasyası açıktır. Inni bir Türkmenistan'da şu yapıklığın tarafına Prezident Tapar Murat niye astırdı da? Bank kim ayıplanıyor bir Türkmenistan'ın diktaturasını kollamakta ayıplanıyor. Umman hukuk koruyucular bankın bir yerde öz prinsiplerini, öz yörelgelerini saklamanlığını ayttılar. Şu yapıklık hem devam ediyanı men diyar. Sizin fikrinizce bu ne için devam ediyar? Görüyorum, birinciden onu yani niyaz doğrunu alsak da öz maslaklık alınırsa bir taraf oldu. Hükman için sonra çağır, sonra duşun, dökleşel deyip de. Ama şu bir esası, son sevabının biri de. Mensiz kararım varsa kararım var. Yani şu bankın yolbaşlarına hiç bir topuk bir yere kıymıldamazlar. Eğer şu kıymıldasa ben bir oturmaya başlayandık. Yine şu yani bizim oğlumuzda bunu kururum şu. İkinci mesele. Bir ne için sonlarda şu yaptıklığı gözüm yani. Birinciden mesela Deutsche Bank değil, belki güçlü, ulokon, ağrıylı banklar, yönü ne olmasın onu komersiye banklar. Çoğu için komersiye bankları ağrı. Eğer de sonlar valutada girdiği var yurtlu, mesela öz valutasını şeyin bankında saklasa da. Çoğu için bir taraftan son. İkinci taraftan onun ne olması da bilyarlı empler da olur bir çıdımlı. Şunlar 40 temsilcilikleri yani öğretmen bir yerler de yolu yani bankının toğurları yok da bankının toğurları. Üçüncü mesele şu zatları da kıyınızda Dünya Valuta Fondu var da ana sonlarda yankıları seyretmeliler sonra. Yine mesela bir tafır müfilhaneleri var da aşağı atlı sorumda. Oğlum var bende. Dünya Bankı var, Avrupa var. Bir tafır yankıları var da. Yani ana sorar sonuçta değişti böyle. Yani kıyınacak da. Şundan işlem doğrumda da bir sonlar ona bir konuğuydum. Aydın din. Böyle hafız dolar yol maslahatlaşır saat. Ona bir topuk aileler alıp oturuyorlar. Sonra aranı bozmayacak oluyorlar. Böyle bir şeylerden kovulmayacak oluyorlar. Ama sonlarda aklım üstünde kıyınacak da. Doğru. Inni Hudaýberda size iktisatçı ýa-da Odalky banky işgärderli raýat aktivisti hökmünde de bir soru görmek isleýär. Inni Türkmenistanyň daşary ýurt banklaryny şunça mukdarda ferişdesiniň bardygy edilýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň köşkleriň maslahat sarlarynyň gurulşyklary dowam edýär. Üçüncü tarapdan bolsa halk horlanýar. Açlık, adık yetmezçiligi, iyisizlik, gatyly derejeleri barıp ýetdi diýen habarlar gelip bolsa. Indi şu ýagdaýda daşary ýurt banklaryny saklanýan, ätiýaçlyk kanalaryna saklanýan türkmen pullary halkyň ýagdaýyny ýeňilleşdirmek üçin nähil ulanylyp bilinär. Şeýle mümkinçilik görýäňiz, şeýle zat bolup bilermi ýa bir düýpden düzgüne gawat gelmeýärmi? Görýän birinciden de doğru öyle sebebi eğer şu niyaz sonmayan kaydın domalı var. Yine şunlar bir kıyınçlıklarında zaten dedi. Yine şunkunum da şunlar bir kıyınçlıklar yaptı orada. Şunlar yazdı. Eğer de olurum aydiyan doğru olsa. Doğrudan halk şu bu
bunun da sonra bir sene kıyınçılıklar olunca şeýle şoňa rezerw fond var. Şu rezerw fonddan alıp hançy gerekleri soň oturmalyda şu halka gerekleri. Ýöne ol şu ýylyny çykar ýa-da şonuň öz aýdanlaryny sewer olar şoňa döredip bolmasa obyektler bolmaly ol obyektler birinjiden halka gerekler. Ýurda gerekler obyektler gurulmy. Ýöne şu yerden ýa-da saçın 5 milyonluk obyekti ýa-da 50 milyonluk gurup 50 milyonluk bir topar oğurluğa gelir. Ana şoň üçin gerek bolsa. Hudaýberdi bagışla sözüňi böleýin. Indi siz häkimetleriň pozisiýasyny mundan öň hem aýdyp gelýärsiňiz. Olaryň umumyň maksadynyň şeýle kynçylykly ýagdaýy döretmek bolanyny öňe sürýärsiňiz. Eýsem şuň ýaly ýagdaýda halk öz awadançylygy wagtda nähili pikir edip biler. Halk hökümetden ýa-da häkimetlerden näme isläp biler? Halk häkimetlerden näme garaşmaly? Bu ýaly şu ýa-da hada Türkmenistan'dan çok 30 yıl oldu da diktaturanın durumuna. Her yıl gurrum oldu da şu aynı Niyaz'ın da şu yankı verdi Muhammed Komisyon aynı düzeler aynı birazcık karışmalı yol birden olmuyor öyle. Yöne inanımda görüyorsa onun aidiyatı hadırımında hep adımların düşünündür. Hiç şeyini özünün hiç şeyini görmeyen öyle. Evet, haysınır yani yurtta halk öz kuvvini, öz hakkını talep etmese, hiç vakti üçgüç bulmuyor. Hiç vakti düzgün hükümet çığırda dolanışık bulmuyor. Ama şoň üçin ben fikrimçe, hada Türkmenistan'da birazcık adamlar düşünüp başladı, içinde de aslında o Endi soňra eger dowam etse da eger soňra halk öz hukukyn talep etmeli da. Ani sonda doğrudan şu valutalarym şu halka şu hukumat bolan çykyp ýurdun içinde bolar, hakyky hukumat ýurdun içinde bolar. Hormatly dinleyijiler, bir Hudaýberdi Oratoň pikiri daşary ýurtda ýaşaýan türkmen aktivisti. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdeniň zemini raýat aktivisti Nur Muhammed Hanam bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy harasatdan soňky durmuş hakykaty barada. Türkmenistanyň Lewap we Mary welaýatlaryna gopan güýçli harasatdan bäri bir ay geçdi. Türkmen häkimetleri bu harasat hakkında ilata ne öňünden habar berdiler ne de soňundan. Lewapdaky yerli Ceyhun News nesriniň beren ýüzlerce maglumatlar bolsa derrew sahypadan aýryldy. Harasadyň onlarça adam bitkisine şol sanyny çağalaryň ölümine sebäp bolanyny barada habarlar çykdy. Güýçli ýeliň döreden weýrançylyklaryny, ýykgynçylyklaryny görkezýän suratlar, videolar sosial media arkaly garaşsyz neşirleriň sahypalaryna baryp düşdi. Dünýäniň dürli ýurtlaryna türkmen jemgyýetçiligine mahsus bolmadyk protest çäreleri gurnuldy. Ejir çeken ilaty kömek golunu uzatmak çağırışlar edildi. Emma döwlet adam üçin ýen şygary baýda edilýän türkmen döwletiniň harasatda düşürilen suratlary, videolary paýlaşan adamlary tutsak edýänligi, ilaty kömek etjek bolanlara garşy basyş görkezýänligi, daşardan iýerilýän teröristleriň öňüni almaga çalışýanyny barada resmi bolmadyk. Şol wagtda da häkimetler tarapyndan inkar edilmedik habarlar ýaýrady. Eýsem bu ýagdaýlara nähili düşünmeli. Nur Muhammed ağa bir aýdan soň bu ýagdaýlara öz garaýşyňyzy paýlaşsaňyz. Dogrudan bolan waka bilen baglykda türkmen häkimetleriniň eýlen pozisiýasyna nähili düşünmeli. Siz muňa nähili baha berýärsiňiz? Muňa dogrusyny aýtsaň, ýokşan baha bermegem kyn. Näme üçin diýsen, hakykatdan bir ay geçdi. Eýem hemme tarapdan aýdylyk geçildi. Bir ahyry gulaýar mukadip, halka ýüzüne öwrer mukadip bir umyt etýär bolýan. Edilýäne umumluk sesin ýok, hamana hiç sat bolmadyk ýaly. Hakykatdan bir ay geçdi bolýan, ne şo döwürde, ne bir aýdan soň bir zat bolupdyr diýip ýolan adamlar bar, jaýsyz alan adamlar bar. Olara bir näme kömek etmeli? Onuň bu Berdi Muhammed soň öz sesini çykarman soň yerli häkimlerim, hökümetim oradan sesini çykarmana gorkýar. Näme üçin diýseňiz, hemmesi ýokardan gorkezme öwrenenne. Ýokardan gorkezme bolsa hereket edilýär, adamlyk ýoksamam sesin ýok. Bir diýana ben görmelät, özüm şo döwürde, edil şo döwürde ha Astrahana kömek etjek,
Owana kömek etjek. Bir ingolmanly goňşydan göreli alyp öňemeýtdik. Şo arasatlyk Özbegistanyna da boldy. Ýöne şo bolan ýejesiniň ertesi ýerden Özbegistanyň prezidenti ýa-ni şo arasat bolan ýerine geldi. Halkyň ýagdaýyny öwrenmek üçin, halka kömek etmek üçin. Ha, goňşy döwlet göreli aljak bolsaň ingolmanly şondan göreli al. Ona mejenok. Özüm bir düşünür ýalylar. Soňky döwürde bir başyny gawap öýdegi bilen şeýdip ýaşapýar. Halk bilen hem de döwletiň işi bilen hem de ýene de borolsuz köşk kurjak, onu kurjak, bunu kurjak. Bu öňemeýdik geçirli. Bu borolsuz guruşykları kesmek gerek. Hiç kime peýdasy ýok. Inni Nur Muhammed ağa, siz olalama aýtdyňyz, şu guruluşyk meselesini häzirlikçe goýmalyň pikiri öňe sürdiňiz. Şoň bilen bir wagtda prezident Berdimuhammedow hem koronavirus aladalar bilen baglykda, energiýa bahalarynyň aşak düşmegi bilen baglykda türkmen ykdysadyýatynyň ösüşünün pete düşýükdigini belli bir derejede tasdik etdi. Ikinji tarapdan ilatyň awadançylygyny goramak meselelerini üns bermeligini, guruluşyk taslamalaryny täzeden seretmeligini aýtdy. Bu arada onuň tawşyryk berenligi hakynda resmi medeniýetde habar berildi. Emma şol tawşyryklaryň iyi ýanyndan, şo gurulmaryň iyi ýanyndan prezident ýene de guruluşyk taslamалар bilen tanışýa, görnüşinden kän bir geregi ýok guruluşyklary tasdikleýä, ateller, köşkler barada gurulun edýän Türkmenistanyň şu atel gurmak, köşk gurmak, maslahat sahalarını gurmak, şunuň ýaly kän bir ilata zerur bolmadyk guruluşyklar gurmak siýasaty dowam etjege meňdiýär. Bir prezidentiň dogurdanam öz aýdan sözlerini ýatdan çykarýanlygyny aňladýarmyýa, o sözler ol ýöne bir aýdýada hakykatda öz wezipesi şu guruluşyklar diýip düşünýärmi? Ýagny guruluşyklar tasdiklemek, guruluşyklar görüp durmak, guruluşyklara ýokardan seretmek, aşakdan seretmek prezidentiň esasy wezipesi diýip düşünýärmi? Şu prezidentiň pikirlenşine nähil garaýaňyz, durum hakykatyna garaýşyna nähil garaýaňyz? Muňa düşünüp bilýäňizmi? Ne durmaýan arada diňe guruluşyň däl, köp zatlarda birini şayet bollu ahirin. Dip diýilýär, ýöne soňy ýok, bu edilýän zat ýok. Şo söz bilen galýar. Guruluşyň edilşon ýaly. Bu guruluşda men pikirim boýunça esasy iki sebäp. Birinciden bu uly korrupsiýa ýol, şondan kän azanýarlar. Öz jüwlerini düşýän pul azel. Ola bir sebäp. Ikinciden hem şu öz wagtynda edilýän heykeller bar. Han ýalyň bir topary ýok edildi. Bularam ýok ediler. Ýöne binalar ýok edilmez diýip izni goýjak bolup edilýärmi? Näme şu pikirde bolmagy mümkin. Ýöne başga sebäp mükadiyen men pikirim boýunça. Normal adam etsek hareketleri derler. Bun ya kellesi yapıyor, näme etýärini bilen ok, näme diýärini bilen ok. Şu mükadiyen men esas sebäp. Indi Nur Muhammed ağa, şuň kuwunna siziň pikiriňizçe Türkmenistana dogurdanam ilaty gollamak, ilatyň awadançylygyna seretmek üçin näme edilmeli? Hususiýetçiligi bir tarapdan giň ýol açylmaly, kömek edilmeli ýa döwlet tarapyndan edilýänligi maýdylýar. Emma ikinji tarapdan hususiýetçileriň hem daşary ýurtlara eksport eden önümlerinden gelýän altyn pulun, valyutanyň duruşuny döwlete geçirilmeligi aýdylýar. Siziň pikiriňizçe hususiýetçiligi ýol açmak üçin, ýurtda dogurdanam iş ýerleriniň köpelmegi üçin anyk şuň kuwunda nämeler edilmeli? Men pikirim boýunça esasy ýanky hususy ýerleri açmak gerek. Hususy şäherlere, hususy firmalara doly ellerini boş goýmak gerek. Olar taalamak gerek gel. On etýänse önümni ýurtdaşyna satyp pul alýan bolsa, onu näme üçin hökümet özüne almaly? O özüne alsa ol soň işläbilmez ahirin. On edarasy, hususy edarasy ýapylar. Ol kazanan pulunu ol gene de bir enjamlar almaly, ýa bolmasa şu öndürýän datlarynyň şaýteplerini almaly. O datları alıvermese işledilmez ahirin. Şeýdip elini aýagyny daňýarlar. Ondan daşyndanam bir topar var nähillip atdakça memlemok taalaýçylar bar, taalaýarlar bu hususy kärhanalaryň eýelerini. Nur Muhammed ağa, başlaň sözüňi öýleýin. Kim taalaýar? Daşardan gelip taalaýarlarmy ýa içeriden gelip taalaýarlarmy? Häkimetler taalaýarlarmy ýa ýöneki adamlar taalaýarmy? Hususiýetçileri kim taalaýar? Taalaýanlar içinden birinciden häkimlik şolong özi. İkinciden ýanky padet diýdi, zat diýdi. Onuň beýle, munyň beýle diýip bir topar bahana tapan bolup, diňe şu ýankylardan ýonup bir almak. Ondan
opahirler ho talanyan olsa, satyan mallarının pulunu almayan olsa, o nehili işlesinler, nehili iş yeri var. Kim onun öz maşvarasını ekleyebilir? Şoň üçin Türkmenistan'da şular ýaly agryagday. İşsizlik, açlyk, onun yurttaşlara da çıkıp işleyen adamlar yurt içine öz maşgalasyna kömek etjek bolup pul berýär bolup şo pulum yerine baranok. Şo pulum hökümet özüne alyp otyr. Ondan eýle şolar ýaly ýagdaý bolsa halkyň alajasyny etýän döwlet tuamol. O aýtap diňe halky taýlamak bilen ahyryň olan bar goýup pikiri. Inni Nur Muhammed ağa Türkmenistanyň daşary ýurt banklaryna hususan Germaniýada milliardlarça dollar teristesiniň bardygy olaryň ähtiýaçlyk gorununa ähtiýaçlyk gaznasyny saklanylýanlygy aýdylýar. Ikinji tarapdan şol pullardan guruluşlar üçin ullakan teristeleriň ulanylýanlygy aýdylýar. Bu pullara diňe prezidentiň kontrolly edýänligi hakynda da resmi bolmadyk tasdiklanmadyk maglumatlar bar. Inni siziň pikiriňizçe şuňky ýagdaýda Türkmenistanyň daşary ýurt banklaryna saklanylýan seristeleri nähil ulanylmaly? Olar iş yerlerini döretmekde ya ilatyň awadançylygyny gollamakda, işsizleri gollamakda, näsaglar gollamakda nähil ulanylmaly? Siz şu arada pikirlerinizi paýlaşyp bilmezmisiňiz? Paýlaşýarlar. O seristeler hakykatdan birinji nowatda ýa-ni sosial meselesini ünsürip şo bir işsizlik meselesini çözmek üçin işsiz alan adamlara kömek etmek gerek. Bermeli şolara iň bolmanyny diýilýär, minimum bar bir maşgala üçin gerekli iste. Şolar ýaly iň bolmanyny iň adından bir mümkin olandan kömek etmek gerek. Birinji nowatda. İkinciden hem şo seristeleri ýa-ni iş yerini açmak üçin. Açylandan soň ýaňa maýdyk geçdik. Şo hususy edaralary taýlamanlar, hususy edaralaryň ellerini boş koymak gerek. Şonu halk özünü ekler. Özünü eklese häkimlik üçin hem kelle agyr bolmaz. Döwlet ýolbaşçylary üçin hem kelle agyr bolmaz. Berdimuhammed onuň kellesi agyrmaz. Şolar ýaly ýagdaý döretmeseler, şolar ýaly seristeleri şolar ýaly ýagdaýa ulanmasalar, bir Türkmenistanyň ýagdaýy düzelmez. Halkaty agyr ýagdaýda halka kömek etmek gerek. Hormatly dinleyijiler, bir raýat aktivisti Nur Muhammed Hanaňyň pikiri. Eýsem Türkmenistanyny emele gelen kynçylyklar bilen baglykda siziň nähili pikirleriňiz, garaýşlaryňyz bar? Türkmenistanyň hökümetiniň öňünde, Türkmenistanyň halkynyň öňünde nähili çykalgylar görýärsiňiz? Öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.